Türkmenistanda azyk we senaat haritlarynyň gymmatlamagynyň we käbiriniň gytalmagynyň fonunda Aşgabatda soňky ulanyş möhleti geçen önümleriň satylyp başlanandygyny Azatlygyň ýurt içindäki çeşmeleri aýdýarlar. Ýagdaýdan habarly Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä, ýarymlyk möhleti geçen haritlaryň arasynda yerli hususy firmalar tarapyndan öndürilen süýtgatyk we kalbasa ýagny şöhlat ýaly önümler bar. Olaryň ählisini garadorul etmek netmäge ýok. Aragyny alyzyny ağırlyğa salyp, yaramlyk möhleti 3-4 gün olur öten tuvarok, kaymak, kisir, süzme, çekize, yarak süýtgatyk önümlerini satýarlar. Aýdar okursaň yaramlyk möhletiniň geçerligini, ol gelýän azdylar hem şoň satyjylaryň ymhagyny bir baglap, sorawamdyran okursa satyjylaryň sözünden balka aýdýarlar. Diýip Bugaýew bu haritlaryň esasan hususy söwdegärler tarapyndan paýtagtyň bazarlarynyň we söwda nokatlarynyň ählisine diýen ýaly satylýandygyny gurrun berdi. Mundan başga ol soňky hepdelerde öndürilen wagty we soňky ulanyş möhletiniň tamamlanýan wagty görkezilmeýän süýtgatyk we kalbasa önümleriniň hem köpelýändigini sözüniň üstüne goşdy. Şonu spirwaýanam ýa-da aňyrdan öňlenýän firmalaryň özleri göre bilen alyjylaryň gözüne çöp atmak üçin edýälen bilmedik soňky döwürde öňlerilen wagty hemde şu önümüň yaramlyk möhletiniň tamamlanýan wagty ýarylmagy ýa-da kaplara Diýip Bugaýew belledi. Yerli synçylaryň, ýaşaýjylaryň we söwdegärleriň ençemesiniň pikirine görä, bazarlarda yaramlyk möhleti geçen haritlaryň satylmagynyň bir näçe sebäbi bar. Birinciden yerli hususy firmalar tarapyndan öndürilen süýtgatyk önümleriniň ýarysyndan gowragynyň soňky ulanyş möhleti öndürilenden 36 saat soň tamamlanýar. Bu bolsa söwdegärleriň harity öz wagtynda satyp ýerlemegini çäklendirýär. Ikinciden soňky aýlarda ýurtda ýaşaýyş durmuş şertleriniň barha gymmatlamagy, şol sanda süýtgatyk önümleriniň bahasynyň 100%-den hem gowrak ýokarlanmagy netijesinde bazarlardaky alyjynyň sany göz görteli azaldy. Bu hem haritlaryň satylman galmagyna getirýär. Marda öndürilen gaýmak ýa-da çekide ulogy ýüklenip Aşgabatyň bazaryna getirilençe olaryň yaramlyk möhletiniň ýarysyna golaý geçýär. Mundan başga bazarlarda alyjylaryň sany az. Şonuň üçin söwdegärler köplenç bu önümleri satyp ýetişmeýärler. Onsoň olar diýana galmajak bolup haritlaryň möhleti geçse-de olary bazar ýa-da dukan tekçelerinden aýyrmaýarlar diýip adynyň efirde agdalmazlygyny soran we Aşgabatyň Mir bazarynda söwda satyk işleri bilen meşgullanýan söwdegärleriň biri aýtdy. Aşgabatlaryň käbiri bu ýagdaýa bazar administrasiýasy tarapyndan ýeterlik derejede gözegçilik edilmeýändigini, özleriniň eden şikaýetleriniň hem netije bermeýändigini aýdyp, bu ýagdaýdan diňe alyjylaryň ejir çekýändigini belleýärler. Harity käte barlaman alýarsaň, satyjynyň ödem onuň möhletiniň geçendigini aýtmaýar. Soň öýüňe gelip onu açanyňda daýylanandygyny bilip galýarsaň. Bir näçe gezek harity ýygyna getirdim. Satyjylar mundan näçe gün öň satyn alansaň, muny ýygyna alyp biljek däl diýip gaýtam üstüne gatyrganýarlar. Harity satyn alýan raýata berilmeli kagyz çekler hem dukanlaryň 90%-inde ýola goýulmadyk. Bazar administrasiýasy ýagdaýlardan habarly bolsa-da oňa göz ýumýar diýip adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran Aşgabatly Zenan gurrun berdi. Geçen ýylyň dekabr aýynyň 12-sinde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow ýurtda ady howpsuzlygyny üpçün etmek üçin ýürite döwlet komissiýasyny döretdi. Emma döwlet başçylarynyň hökümet mejlislerinde ýygyderli tawşyrmagyna garamazdan türkmen bazarlarynda ady bolçulugy we howpsuzlygy döremeýär we bu ýagdaý ýokarda gurrun edilen meseleler bahalaryň ýygyderli gymmatlamagy bilen tassyk bolýar. Maglumat üçin aýtsak, fevral aýynyň başynda Aşgabatda daşary ýurtlardan import edilen süýtgatyk önümleriniň bahasy 100% gymmatlady. Geçen aýyň ortalarynda daşary ýurtlardan import edilen senaat we käbir ady harytlary ortaça 80% gymmatlan bolsa, şu aýyň başynda şol harytlaryň bahasy ýene-de ortaça 50% ýokarlandy. Munyň bilen bir wagtda Aşgabatda we ýurdun dürli sewitlerinde un, şeker we ösümlik ýagy ýaly käbir günüwirin ulanylýan ady harytlarynyň gyçylygy da dowam edýär. Ýurdun döwlet dukanlarynyň öňünde uzyn nowatlaryň, käte bolsa basawaslyklaryň emeli gelýändigini Azatlygyň yerli habarçylary we çeşmeleri aýdýarlar. Bularyň ählisi Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolan we iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan. Ýurtda benziniň bahasynyň 50% gymmatlan. Dollaryň gara bazardaky narhynyň 13 manatdan hem aşan döwründe şeýle-de ilata 25 ýyla golaý wagt bäri mut berilen hyzmatlaryň ýatyrylmagyndan bir näçe aý soň bolup geçýär.